Ukrainanyň 1-nji sentýabrda başladan garşy hüjümi başarnykly netijeler berip başlady. Günerti tarapynda ýerleşen Herson şäherini basyp aljylardan azat etmek hereketine başlamagy netijesinde Russiýa ol ýere köp sanda esker we harby tehnika uğratmaly boldy. Emma Ukraina demir gadagyndaky Harkiv welaýatynda da deň wagtlaryň garşy hüjüme geçdi. Netijede 2 günüň içinde 3000 kilometr kvadrat ýeri Rus baswalçylaryndan ýygyna gaýtaryp almagy başardylar. Ебать, а там всем хватит по танку, посмотри. Вот это бонусы. Azat edilen topraklarda Ruslardan galan ençeme ýara we harby tehnika da Ukrain eskerleriniň eline geçdi. Нашли чуток техники. Москали нам оставили. 50 000 ilaty bolan Izium şäheri aýyň 10-nda dollygyna halas edildi. Indem bolsa Ukrain goşuny Iziumdan Demirgazyga dogry hüjüme başlady. Bu wakanyň garşysynda Rus tarapy sessiz galmaga dowam edýär. Aýdylmagyna görä Rus tarapyň howa goranma sistemasynyň dollygyna sandan çykarylan bolmagy pikiri öňe sürilýär. Eger garşy hüjüm beýle dowam etse, Ukrainanyň Demirgazygy gyska wagtyň içinde Ruslardan arassalanmagy gaty mümkin görünýär.